Gallaçy kärenetçiler fosfor dökününün üpçünçülügünden şikayet edýär. Şu günler Türkmenistanyň syýasy we jemgyýetçilik durmuşyny, ýurdun oba hojuluk puwdagyna alınıp barlayan özgörtmeler aktuallygyny saklayan wagty, Balkan welaýatynyň käbir etraplarynyň kärenetçi daýhanlary özleriniň himik dökün üpçünçüligi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýänliklerini gurrun berýärler. Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy bu ýagdaýlar boýunça 31-nji oktýabrda ýetiren maglumatyny Balkan welaýatynyň hususan Serdar hemde Bereket etraplarynyň gallaçy kärenetçileriniň fosfor dökünü bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýänligini habar berdi. Onun sözlerine göre bölünüp berilen yerlere döwlet tapşyrygy esasyny buğday ekmek bilen boşlandyrylan Serdarly hemde Bereketli ençeme kärenetçi döwlet tarapyndan öpçün edilýän fosfor döküniniň özlerine wagtyndan giç berilýänligini habar berýär. Habarçy bu ýagdaýyň buğdaýyň ösüşine oňoýsuz täsir edýänligini kärenetçi daýhanlaryň bir näçetiniň sözlerine salgylanyp gurrun berýär. Türkmenistanda sentýabr aýyna güýdük buğday ekiş mewsümine girişildi. 2019-njy ýylda Türkmenistan boýunça güýdük buğday üçin jemi 760 000 hektar meýdan yer bölünip berildi hemde 1 600 000 tonu däne taýýarlamak gödüňünde tutulýar. Ýyly 2 ýyl bäri Türkmenistan meýilleşdiren galla planyny dolup bilmäne gelýär. Ýurdun oba hojuluk puwdagyna häzirki ýagdaýlar bilen ýakyndan gyzyklanýan yerli çeşmämiz fosfor döküniniň ekerançylykdaky ähmiýetini ünsü çekýär. Agrotehnikanyň talaplaryna görä yerlerde entek ekiş geçirilmänkä fosfor dökünü dökülmeli. Sebäbi bu dökün ortaça 3 aýdan soň topraga öz ýetirmeli täsirini ýetirýär. Fosfor yeri ýumşadyp dänäniň iňe gana ýere kök urmagyna mümkinçilik döredýär. Ýere ymykly kök uran üstlenlik däneli ekiniň ösüşi we hasyllygy ýokary bolýar diýip ýurdun oba hojuluk puwdagyny öwrenýän çeşmämiz gurrun berdi. Döwlet medpuwatyny ondan soň Türkmenistan döküni himiýe üpçünçüligine diňe bir içerki talaby kanagatlandyrmak bilen çäklenmän, eýsem ol oba hojuluk üçin derur bolan dökün terişdelerini daşary ýurtlara da eksport edýär. Ekerançylykda urunan himik dökünleriň we beýleki terişdeleriň önümçiligine döwlet eýetçiligindäki Türkmen himiýe konserni gödäwçilik edýär. Ýurdun durly künjeklerine bu konserni deýişli zawodlar hereket edýär. Türkmenistanda öndürilen fosfor döküniniň agrymly bölegi Türkmenawatda ýerleşen himiýa zawodyna öndürilýär. Resmi maglumatlarda bu zawodun ýylda 225 000 tonu fosfor dökünlerini hemde 500 000 tonu kukurt kislatasyny öndürmäge ukyplydygy habar berilýär. Ekilen we ösüşdügi tutulan buğday meýdanlarynyň tas hiç haýsysyna diýen ýaly fosfor dökünü berilmändir diýip Azatlygyň habarçysy Balkan welaýatynyň Serdar we Bereket etraplaryna gurrunlaş bolan yerli kärenetçileriň sözlerini salgylandy. Daýhan birleşikleriniň başlyklary kärenetçileri ýanlaryna çagyryp, zerur dökünüň belli bir bölegi gelip gowuşdy gerek bolsa fosfor dökününü berip bilirdiýärler. Kärenetçi daýhanlary bolsa daýhan birleşikleriniň başlyklaryna jogap aýtaryp, "Biz ýam ösüşdügini tuttuk, indi fosfor gerek däl" diýerler diýip habarçymyz kärenetçiler bilen oba başlyklarynyň arasyndaky gurrundaşlygy salgylandy. Onuň sözlerine görä kärenetçiler özlerine wagtyndan giç berilýän dökünden ýüze öwren ýagdaýlaryna da döwlet bilen hasaplaşykda muňa töleg tölemäge mejbur bolýarlar. Ýa-da halk maslahatynyň iň soňky mejlisine döwlet başlygyny oba hojuluk puwdagyny beýleki käbir özgörtmeler bilen bir hatarda buğdaýyň we pagtanyň döwlet satyn alyş narhyny ýokarlandyrmak barada çözügi tödürledi. Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy deýişli narhlaryň ýokarlanmagy bilen häzirki wagtda yerlerde kärenetçileriň tehnika we dökün bilen bagly tölegleriň ýokarlanmagyndan hem howatyr edýänligini gurrun berdi. Habarçymyzyň Balkan welaýatynyň deýişli etraplaryna dowam edýän dökün üpçünçüligine bärden gaýtmalary boýunça döwlet medpuwatyny gurrun gozgulmaýar.